Türkiye İslam Döwleti toporunyň 959 sany daşary ýurtly agzasyny öz döwletlerine ekstradisiýa edýär. Olaryň arasynda Türkmenistanyň 6 sany raýaty bar diýip türk media terişdeleri habar berýärler. Hürriyet neşriniň 13-nji noýabrda çap eden habaryna görä, Türk döwleti öz ýurtlaryna ekstradisiýa ediljek İslam Döwleti toporunyň agzalarynyň sanyny çap etdi. Bu sanawa görä Merkezi Aziýa döwletlerinden Türkmenistanyň 6, Özbekistanyň 82, Gyrgyzstanyň 23, Täjikistanyň 21 we Gazagstanyň 10 raýaty öz ýurtlaryna ekstradisiýa ediler. Şeýlede sanawda beýlekler bilen bir hatarda Russiýanyň 99, Germaniýanyň 17, Ukrainanyň 4, Azerbaýjanyň 29, Owganistanyň 11, Pakistanyň 6 we Iranyň 3 raýaty hem bar. Türkiýanyň daşary ýurtly raýatlary öz döwletlerini iýermek boýunça iş alyp barýan merkezine saklanýan İslam Döwleti toporunyň agzalaryny öz ýurtlaryna iýermek işleriniň şu aýyň aýagyna çenli amala aşyryljakdygy hem habarda bellenilýär. Aýdylmagyna görä bu adamlar Türkiýe bir kanun ýolları bilen baran İslam döwletiniň agzalaryny tutsak etmek boýunça 2019-njy ýylyň dowamında geçirilen 1201 sany operasiýanyň çäginde saklanyldy. Bu operasiýalarda 2782 adam saklandy. Olardan 843 tanysy tutsak edildi. Şol döwürde İslam döwletiniň 191 sany agzasy serhetden geçmäge synanşan mahaly saklandy. İslam döwletiniň 98 agzasy bolsa Siriýadan gaçyp özlerini Türk howpsuzlyk güýçlerini tawşyrdylar diýip Hürriyet neşriniň habarynda aýdylýar. Adatlyk radiosynyň Türkiýanyň migrasiýa gullugy bilen habarlaşyp İslam döwletiniň agzasydygy aýdylýan türkmenistanylaryň şahsiýetleri we olaryň haçan hemde nirede saklanandygy barada maglumat almak boýunça eden ýygyderli synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Adatlyk radiosu bu barada Türkmenistanyň daşary işler ministrliginden hem kommentari alyp bilmedi. Ýöne belläp geçsek bu Türkmenistanyň raýatlarynyň İslam Döwleti toporunyň düzümine goşulandygy ýa-da söwüşýändig barada köpçülige ýaýran ilkinji maglumatlar däl. 24-nji maýda Adatlyk radiosuna telefon arkaly beren maglumatynda Owganistanyň Demirgazyk sewitiniň ýaşaýjysy Kudratullah Faryab welaýatynyň çäginde İslam Döwleti toporunyň özüni Türkmenistanly diýip tanışdyran 4 söwüşçüsine duşandygyny gurrun beripdi. Türkmen häkimetleri bu maglumatlary ne tasdiklaýarlar, ne de inkar edýärler. Ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar barada Türkmenistanyň medeniýetinde hem maglumat berilmeýär.